Gepleşiklerine Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä Türkmenleriniň bu sany Owgan türkmenleriniň parahatçylyk hyjuwlaryna, eýran türkmenleriniň geçiren protestleriniň netijelerine we Demirgazyk Owganystanda alnyp gaçylan ýaş çaganyň soňky ykbaly baradaky maglumatlara gönükdirilýär. Geçen noýabrda Demirgazyk Owganystanyň Balx vilayatyna bir türkmen maşgalanyň 9 ýaşly çagasynyň näwelli adamlar tarapyndan alnyp gaçylmagyndan soňra Sebitde ýaşaýan etnik türkmenler jinayetçilaryň tapylmagyny we cezalandyrylmagyny talap edip ilgiderli demonstrasiýalar geçirýärler. Şol demonstrasiýalar nähili netije berýär. Demirgazyk eýrany etnik türkmenleriň goşun bolup ýaşaýan Kümmet Gowy şäherine 1000 töwereg ýerli ýaşaýjy martyň soňky kepdesine 7-8 ýaşly gyýyz çagalaryň 55 ýaşly bir eýrany tarapyndan zorlanan ony hemde onuň cezalandyrylmagyny talap edip protest aksiýasyny geçirdiler. Şaýatlary görä esasan türkmenlerden ibaret protestçiler eýranyň howpsuzlyk güýçleri basyp ýatyrdy. Eýran türkmenleriniň martyň soňky kepdesinde geçiren protestleri nähili netije berdi. Çaga zorlamakda aýplanýan jinayet jogapkärçiligine çekildimi? Bu aralykda Owganistan boýunça Taliban we Owgan hökümetiniň arasynda Owgan parahatçylyk gepleşikleri dowam edýän mahaly Demirgazyk Owganystanda goşun bolup ýaşaýan etnik türkmenler ýurt boýunça uruşlaryň soňuna çykylmagyna umyt baglaýarlar we parahatçylyk gepleşiklerine goşulmagy hemde oňa goşant goşmagy isleýän bildirýärler. Etnik türkmenler bu gepleşiklerde nähili orun almagy isleýär. Olary nähili goşant goşmagy maksat edinýär. Dünýä Türkmenleriniň bu sany şeýle temalaryň we soraglaryň töweregine söhbetdeşligi dinleýijilerimiziň dikkatyny ýetirýär. Gepleşigimizde kabuldan jurnalist Şamirdan Ulumrady gatnaşdy. Şamirdan geçen sentýabrda Taliban bilen Owgan hökümetiniň arasyna Kataryň paýtagty Dohada parahatçylyk gepleşikleri başlady. Media habarlaryna görä gepleşikler ýurtda dowam edýän uruşlaryň soňuna çykylmagyny we ýurt boýunça parahatçylygyň asudalygyň we awadançylygyň gazanylmagyny maksat edinýär. Martda Moskwada Owganary gepleşikleri boýunça konferensiýa geçirildi. Siz ýakyn wagtlarda Türkiýede hem Owganystanyň parahatçylyk prosesine baglanjak gepleşikleriň geçirilmeginiň gödöňüne tutulýanyny habar berdiňiz. Etnik türkmenler soňky parahatçylyk gepleşiklerine nähili umyt baglaýar? Türkmen ketgudalary, türkmen jemgyýetçilik guramalary gepleşiklere gatnaşýarmy, gatnaşdyrylýarmy? Başından başlasak, Talibanlar bilen gepleşik geçirmek üçin hökümet topary döredildi, gepleşik geçirji topary döredildi. Şol topara Owganystanda ýaşaýan ähli milletleriň wekilleri aza alındy, ama türkmenlerden soňa aza alınmady. Ýöne Taliban topary şol gepleşik geçirji toparyna bir türkmen ahuny aza kabul etdi. Emma hökümet tarapdan türkmenlerden soňa aza alınmady. Hem Milli Ýalaşyk Geňeşi adında bir geňeş döredildi. Ol geňeşde de bir türkmenlerden işçiň azasy ýok. Soňky döwürde geçirilen gepleşikler, Katarda geçirilen gepleşiklerden türkmenler gatnaşdyrylmady. Moskwada geçirilen maslahada da türkmenler çağırylmady. Häzir indi Türkiýede Owgan sonly şäherinde maslahat geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Bu maslahata da heniz türkmenlerden näçe adam ýa bir adam çağıryldy diýip bir adamy işitmedik çağırılacak. Bu arada maglumat hemliçiliği berilmedi. Türkmenler Owganystanda parahatçylar halk hükmünde tanalýar. Türkmenler özara kanun köşkleri Owganystanda oşulmady. Owganystanda Türkmenler Owganystanyň meselesini çözümü boýunça taraplaryň arasynda bir araçylyk roluny oýnap bilýär. Halk diýip Owgan halky düşünýär. Şoňa garamadan Owgan hökümeti parahatçylyk meselesinde de Owgan türkmenlerini çekde koydu. Prezident Ganynyň häzirki hökümetinde, ýani soňky döwürki hökümetinde de türkmenlere syýasy taýdanam pay berilmedi. Türkmenlerden minister vardy, ilçi vardy we orunmasar vardy, ministeriň orunmasary belki ýokary daralarda işleýän türkmen kadrlary vardy. O öňün barlaryndan işten çıkardy. Türkmenleri syýasy taýdanam görmezden gelip dur häzirki hökümet. Olmasa türkmenler Owganystanda parahatçylygyň bolmagyny birinjiler bolup isleýän halk. Çünki türkmenler öňüňem parahatçylar halk, onuň Türkmenistanyň bir Owganystanyň ýeketek bir tarap oňşy bolup durýar. Şonuň üçin türkmenleriň düşünjesine görä Owgan meselesi iň soňunda şu Türkmenistanda çözüler diýen
düşünjesi var Owgan türkmenleriniň. Ondan soň türkmenler bir araçylyk golunam oýnap biler diýip türkmenler düşünýär. Türkmen wekilleri. Şoňa garamazdan türkmenleriň çekde goýulanyna garamazdan türkmen wekilleri Owganistanly türkmenleriň jemgyýetçilik gurammalary parahatçylyk bilen bagly ýyrnaklar geçirip başladylar. Arada mana Owgan welaýatynda hatda şol ýyrnga gatnaşdyrylmagy üçin bir protest namaýyşyny hem geçirdiler. Yüzlerce türkmen wekilleri oňa gatnaşdylar. Ondan parahatçylyk protestine türkmenleriň gatnaşdyrylmagyna nägelilik bildirdiler. Mazar Şerif şäherinde de bir 200'den gurrak türkmen wekilleri gatnaşyp maslahat geçirdi. Parahatçylyk bilen bagly türkmenler parahatçylyk gepleşiklerini olýar. Owganystanda parahatçylyk bolmagyny isleýär. Ýöne şoňa hemme taraplar gözüňe alındy. Hemme taraplaryň islegleri berdaý bolsa, her milletin öz hakyky yerine ýetse diýen umydy bar. Şoňda Owganistanly türkmenleriň hakyky berilse diýip türkmenler umydy diýär. Şol hakyky berilmän üçin türkmenlerden şol garşydaş tobar bilen ýani talibanlar bilen hyzmatdaşlyk edýän ýaşlar tapyldy. Olaryň sany bundan köpelýär. Indi Owganystanda şu İstanbul meselesi, İstanbul'da geçirilecek parahatçylyk gepleşikleri Owganystanyň meselesini çözgüdü üçin netijeli bolur diýen umydwarlyk bar Owgan halkynda. Çünki İstanbul'da geçirilecek maslahat şu Birleşen Milletler Guramasynyň göreçiligi aslında geçirilmeli. Oňa hemme taraplar gatnaşlar, hem her tarap maslahatda öz taslamasyny ödürleýär. Owgan hökümeti hem öz taslamasyny sonunda ödürlemeli. Ondan siyasi partiyalara sonunda öz taslamasyny, öz pikirini ödürleýär. Ondan soň milli ýalaşyk geňeşi hem sonunda öz taslamasyny ödürlemeli. Şunda bir netije gelinler, bir tarap bolur Owgan meselesi diýip resmiler, hususan siyasiler aýdýar. Owganystanda bir wagtlyň hökümetiň orta gelinmegi boýunça da Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owganystan boýunça ýürüýçi wekili Demirgazyk wagtlyň hökümet barada taslamany siyasiler Owgan hökümetine we milli ýalaşyk geňeşine tapşyrdy. Wagtly hökümet orta geler, bir wagtlyň hökümet dörediler. Soňky wagtlaryň hökümet bir Owganystanda prezidentlik saýlawlaryny geçirmek üçin taýýarlyk görür diýen pikirler var. Ýöne Owganystanyň hökümeti ýok, biz hökümet başyny gitmän saýlawy 6 aýyň içinde geçirjek diýip aýdýar. Bu wagtlaryň hökümeti eger ýalňyşnän bolsa talibanlar goldyýar we beýleki siyasi hereketler hemme goldyýar. Iň soňunda prezidentligiň hökümeti hem wagtlaryň hökümetiň orta gelmesine razy bolur diýen umydwarlyk bar. Şu İstanbul maslahaty netije berer diýen umydwarlyk bar. Elbetde türkmenler bu maslahata da gatnaşdyrylmagy üçin närazy, türkmenleriň arasynda närazylyk bar. Hökümetten we Birleşen Milletler Guramasynyň we halkara dünýä jemgyýetçiliginiň toýa şol türkmenlerim gatnaşdy. Türkmenler Owganystanda 5-nji milletiň ornunda azaba alınýar. Türkmenleriň sany soňky çaklamalara görä 5 millionyň gurrak diýip çaka edilýär. Owganystanda bir adam sanawy geçirilmedi. Geçirilmese de şu çaka edilişine göre 5 milyon köpdür diýip aýdylýar. Türkmenlerim häzirki täze elektronik kimlik kardyny alyp başladylar. Aýal erkek şonda türkmenleriň sany belli bolur diýip düşünje bar. Şol saýlawlar geçirilse türkmenlerim bu gedek özlerini gököderler. Öňmesenem öz sesleriniň ähmiýetini bilmedi türkmenler. Indi bunun bile türkmenlere duygu düşüncesi üstü öz sesinin, yani şol bülteninin, gaýynyň şol sesinin ähmiýetini biler diýen düşünce var. Gelecekte türkmenlerden deputatym saýlanan prezidentlik saýlawlarynda da türkmenler uly goşant goşar we o Owganada gepleşiklerine de türkmenler goşantmaga taýýar diýip türkmen wekilleri aýdýar. Şonuň üçin bärde Mazar Şerif şäherinde 200 türkmen wekilleriniň gatnaşmagynda geçirilen ýanakda bir jarnamada elan edildi. Şol jarnamada türkmenleriň pikirleri goşulsun
diyen talabam edildi. Şamirdan ula geçen noýabrda Demirgazyk Owganystanda bir ýaş çaganyň alnyp gaçylmagy boýunça etnik türkmenleriň arasyna gahar gazap döredi we siziň hem habar berişiňiz ýaly türkmenler jinaýatçylaryň tapylmagyny we olaryň jogapkärçiligi çekilmegini talap edip protest geçirip gelýärler. Şol protestler näme hili netije berýär? Ogurlaryň ýaş çagy tapyldymy? Jinaýatçylar jogapkärçilige çekildimi? Owgan türkmenleri Abdurup atly 9 ýaşly neresi ýaş çaganyň alnyp gaçylmagyna reaksiýa bildirip indi 5 ay gowrak bary protest geçirýärler. Şol Demirgazyk Owganystanyň balyk welaýatynyň häkimliginiň binasynyň öňünde çadır bekip alyp çadırda bekip çadırda oturup protest geçirmende dowam etdirýär. Giň gürli protest geçirdiler. 30 000 adamlar şu protesta gatnaşdy. Alnyp gaçylan çaganyň jinaýatçylaryň görüniň halas edilmegini sorap, ondan soň Birleşen Milletler Guramasynyň Owganystan boýunça ýürüýte wekilhanasynyň Mazar Şerifdäki idarasynyň öňünde de protest geçirildi. Owganystanda insan hukuklarynyň goragy boýunça Özbekistan Komissiya adlı kuramanyň Mazar Şerifdäki bölüminiň öňünde de protest geçirildi. Demirgazyk Owganystanyň Aýap welaýatynda, Owgan welaýatynda, Gundur welaýatynda, paýtaht Kabulda protestler geçirildi. Bu çaganyň zalymlaryň elinden, gaçylaryň elinden azat edilmegini sorap, emma benim sorum henüz bir netije bermedi. Türkmenleriň protesti dowam edýär. Elbetde bu protesti dowam etdirmek üçin çykdy hem gerek. Şonuň üçin hem daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenlerim kömek edip şol adalet çadyryny durmak üçin kömek ýardam edýärler. Daşary ýurtlarda ýaşaýan, misal üçin Saudy Arabistanda, Türkiýede ýaşaýan türkmenler, türkmen wekilleri, barly gruplar adamlar şol kaymanyň durmak üçin ýardam edip günde 3 wagt çadırda protestde gatnaşanlara azyk ýemit berip indi 5 ay gurrak wagt bary. Bu 5 aýda protest geçirmek Owganystanyň taryhynda bolmandyr. Şoňa garamazdan bu çagany henüz daýakçylaryň elinden azat etmek başartman gelýär. Hökümet güýçlerine, ýerli häkimetler, balyk welaýatynyň ýerli häkimetleri biz çagany garakçylaryň elinden halas edip bilmedik. Biz onuň ejizlik hatda onu boynaldy garakçylaryň öňünde bir durup bilmeýärdik. Bir näçe adamlar aýyplanyp tutsagan edildi. Tutsagan adamlar yeni erkinliğe oy verildi. Erkinliğe çıktı. Hazır onlar erkin yaşat gördü. Yeniden bu çağa tapılman gelýär. Elbette Türkmenler bu meselelerini hükümet bir katlayın siyasileştirdi. Diýen hökümeti aýdýarlar. Demirgazyk eýrana türkmenleriň gowçun bolup ýaşaýan Kümmet Gow şäherine 23-24 mart günleri ýaş çagalar zorlamakda ýyplanýan bir ýerli ýaşaýjynyň jezalandyrylmagy talap edilip esasan etnik türkmenlerden ibaret topar häkimetlere garşy protest geçirdi. Biz geçen gepleşiklerimiziň birine bu barada gurrun etdik. Şol protestler näme hili netijelerini? Bilşimiz ýaly polisiýa parahatçylykly demonstrasiýalary zor bilen basyp ýatyrdy. Ýöne aýyplanýan jogapkärçilige çekildimi? Şu mesele boýunça size näme hili maglumatlar bar? Şamirdan ulagy. Şolaynyň jogapkärçiligi çekilmedi diýip İran türkmenleriniň wekilleri bilen söhbetdeş bolanmazda olar aýdýarlar. Bu İranly partiýasy rawly bolmaly. O 55 ýaşyndaky tutsagan edilmän ol jogapkärçiligi de çekilmändir. İranda hökümet tarapyndan meclis imamy bellenýän adam ýa Gulystan welaýatynyň häkimi ýa gubernatory we bileki resmileri ona arka çykýady. İran Türkmenleriniň wekilleri aýdýar. Onu başga tarafa tutup, misal üçin bir zorlamak ýa jinsi zorluğa çağalary duçar etmek bilen aýyplaman, onuň başyndan suwjak bol şeýle hereket edýär. İran hökümeti, rejim, İran Türkmenleri gurrun berýär. İran Türkmenleri bu protest geçirip rejimiň edenetliligine hem işe başyp durmajaklaryny hem gurkurdy İran Türkmenleri diýip aýdýarlar. Indi İran Türkmenleriniň elbette Türkmenistandan arka çıkardı umidi bardy. Türkmenistan bu mesele bilen bagly hiç etlenmedi. Owganystanda bu bolun waka bilen hiç Türkmenistan sesini çıkarmady. Ýöne Türkiýanyň telewizorlarynda ýani berde konsulhanasy hem Owgan türkmenleriniň ýaşaýan oglanmak bilen bagly ýurdaşlyk bildirip öz gynanjyny bildirdi. Ýöne Türkmenistan gynanjyk bildirmedi. Bolmasa Türkmenistanyň prezidenti özi meýdanda ýetimlere, hususan çağalara özüniň arka durýanlygyna aýdýar. Indi çağalar şeýle bir zorluklara tedavar edilse, ona arka çıkıp bir Türkmençilik üçin. Emma Türkmenistan bu orada ve arka çıkmak diýip İran Türkmenleri öz nägelerini bildirýärler. Sosial mediadan şu öz nägelerini bildirip
şu arada ýazdylar. Hormatly dinleýijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.